Türkmen Awtologlar Agentliginiň Mart ewtindäki sürüjileriniň bir näçesi azatlygyň yerli habarçysy bilen söhbetdeş bolup, döwlet dostanynyň Balkanly sürüji Edis Şalif bilen sanly ulga markaly eden gurrunlaryny sora gassyn aldy. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 17-nji ýylyna sanly ulga markaly geçiren iş maslahatynyň dowamyna Türkmen Awtologlar Agentliginiň Balkan Awtologlar Önümçilik Gurlaşygynyň Serdar etrafyndaky sürüjisi bilen söhbetdeş bolup, onuň 2000 manatdan gowrak aýlyk alýanlygyny anyklady. Bu prezident öz-özüni arlap, göwni hoş bolýany meňzeýär. Bizde onun ýaly göne fir edip boljak internet barmy diýip adynyň aýdylmalygyny soran 40 ýaşlarynaky sürüji öz pikirini Twitter'de internetiň gowy işlemeýänini bilen delillendirmäge synandy. Onun sözlerine göre Altın Asır kampaniýasynyň hödürleýän mobil aragatnaş hyzmatlaryny internet umuman işleýän ok. Imo messengerini bir zat ýazsaň ertesi gidýär. Surat umuman açan ok. Video nädip açsyn? Biz daşary ýurtlardaky howsarlarymyz bilen gürleşjek bolsak, Wi-Fi bar ýerini gürleşýär. Ýöne bu ýagdaýda hem video doňup işleýär. Daşarda galan howsarlarymyz internetini gowdal öýdýän diýýärler. Sebäbi video şekilli gepleşemizde surat doňup galýar diýip bu ýagdaýy ikinji sürüji hem tasdik etdi. Bu prezident kim arlaýar? Ol bizi arlap bilmeýär. Sebäbi biz hemme zady bilýäris. Olluňa özüni arlaýar diýip azatlyk bilen aýry-aýrylykda gurlaşan sürüjiler Türkmen telewizionyny aýdylýan zatlaryň adamlarda diňe gülkü we gynanç töredýänligini hem belläp geçdiler. Ol özüni arlap, özü begenýän adama meňzeýär. Öň ömür ogry bolupdyr. Ogurlamaga zat tapmadyk güni ukus tutman, soň öz telpegini ogurlan bolup uklapdyr diýip eşderdik. Bu prezident hem şoň ýaly yalan sözlemese ýatyp bilmeýän adamy meňzeýär diýip 55 ýaşlarynaky sürüji aýtdy. Onun sözlerine göre Türkmen Awtologlar Agentliginiň mardaky işgärleriniň arasynda zähmet taky 1000 manada ýetýän bir sürüji hem ýok. Telewizorda buğday daşıyan sürücünün aýlygy 2000 manatdan geçýär diýip aýtdylar. Emma biz aýda 1000 manat kazanmak üçin esasy işimiziň daşyndan eger tapsak kerpiç çekýäris, kum çekýäris, ot çekýäris, ders taşıýaris, mal getirip mal ekidýäris. Tapmasak olam ýok diýip sürüji sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk bilen gurlaşan sürüjiler awtologlarynyň könedigini, köp dögülýänligini, ätiýaş saýlarynyň tapylmaýanlygyny ýa gaty gymmatlygyny, olar öz hasaplaryny satyn almaly bolýanlyklaryny, kamaz awtologynyň bolsa öz edaralaryny asla ýokdugyny görüň berdiler. Hökümet bizim ulaglarymyz üçin bir gezek hem täze teker alyp berip görenok. Özümü könerek, amatlaryny özläp satyn alýar. Täze kamaz gelmeli diýip aýtdylar. Haçan geljegi näbelli. Ýöne geleni bilenem ýol başlardan sorasaň üstüne vermeli şapkasy bar. Öňünden berip goýmaly diýýärler. Ol şapka diýilýän para az küçdäl. 4000 manat diýip sürüjiler täze awtolog almagyň her sürüje başartjak iş däligini hem gurrun berdiler. Emma muňa garamazdan aýdylmagyna görä bergi borç edip 4000 manat para veren we entek gelmedik awtologyň bergisini çagyrlasap üzjek bolup beren sürüji hem az däl. Täze maşin gelse-de näçesiniň geljegi belli däl. Başlyklar bolsa bu ýyl bolmasa inniki ýyl gelerlay diýip kim para berse alyp otýar. Ulag yetmese puluňuzy ýyzyna berer diýýärler. İşgärleriň bary bergide diýip sürüjileriň biri munyň daşyndan alan aýlyklaryny nagdlaşdyrmak üçin adamlaryň bank işgärlerine hem para bermeli bolýanlygyny ýatlatdy. Egerde prezident hakykatdan hem sürüjileriň alýan aýlyklaryny biljek bolýan bolsa bizden sorasyn. Online gurlaşman el telefonumda jaň etsede aýdyp bereli. Ýönül oyun oýnamagy gowy görýäni meňzeýär diýip sürüjiler aýtdylar.